Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlüğü gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun dürli pudoklaryna gazanylan ösüş depkinleri baradaky sanlary diňläp, döwlet ýolbaşçylarynyň ençemesine käňç yglan etdi. Türkmenistanyň ykdysadyetiniň pudoklarynda şu ýylyň 10 aýynda alınıp barılan işleriň netijelerine bagyşlanyp 1 noýabrda geçirilen ýygynyň başynda Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary Muradow ýurdun durmuş ykdysady ösüşiniň netijeleri barada hasabat berdi. Resmi medeniýetde jem içerki öňüm 6,4 götürüm. Şol sanda Senat pudonuny 3,9 götürüm. Guruluşykda 2,9 götürüm. Ula aragatnaşyk ulgamda 11,1 götürüm. Owa hojalygynda 4,9 götürüm. Hyzmatlar ulgamda 9,17 götürüm artdy we bölük satu harit dolanşygynyň möçeri 2016-njy ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 18 götürüm ýokarlandy diýilýär. Bu hasabatlary diňläp prezident Berdimuhammedow wezipe borçlaryny göwnejä ýerine ýetirmän gödökçülük edýän pudoklarynda işleri talaba laýyk ýola goýmandygy üçin diýip ýurdun ýangyç energetika toplumynyň başlygy Maksat Babaýewa käňç ýylan etdi. Ýoksam bolmasa Babaýew geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende ýurtda tebii we uğurdaş gazy çykarmagyň ösüş depkininiň 106,3 götürme, mawy ýangyjyň eksportynyň ösüş depkininiň 106,4 götürme, maýa goýumlaryny özleşdirmegiň ösüş depkininiň bolsa 119,12 götürme deň bolandygyny habar berdi. Mundan başga Türkmen lideri 10 aýyň netijeleri boýunça bellenilen mailnamalary we wezipe borçlaryny göwnejä berjä etmän ýolbaşçylyk edýän birleşigi boýunça önümçülük tawşyryklarynyň ýerine ýetirilmegini üpçün etmändige üçin diýip adyk Senaty döwlet birleşiginiň başlygy Maksat Ananepesova käňç Demirýol ulaglary ministri Derýaguly Bäşimow hemde Deňiz we Derýa ulaglary döwlet gullugynyň başlygy Amanmurat Gurdow bir käňç ýylan etdi. Ýurdun ýangyç energetika toplumyna bolşýaly soňky 10 aýyň dowamında Demirýol ulaglary ministrliginde hem ýük daşamakda ösüş depkininiň 103 götürme, ýolagçy gatnatmakda 101,12 götürme deň bolandygy aýdyldy. Türkmen medeniýetinde bir tarapdan ýurdun durmuş ykdysady ösüşinde üstünlikleriň gazanylandygy aýdylyp, beýleki tarapdan hem döwlet ýolbaşçylaryna käňçleriň paýlanmagynyň anyk sebäpleri barada jikmejik maglumat berilmedi. Şol bir wagtyň özünde çarşamba günü geçirilen hökümet maslahatynda wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçörde para alandygy aýdylýan dürli wezipeli adamlar barada hem durulup geçildi. Türkmenistanyň ykdysady jenaýatlere garşy göreşmek baradaky döwlet gullugynyň direktori Mehmet Han Çakyýew Berdimuhammedowyň tawşyrygy boýunça käbir idara kärhanalarynda şol sanda Renesans kampaniýasynyň ýurtdaky şahamçasy boýunça derňew işleriniň geçirilendigini aýtdy. Türkmen Hime döwlet konserniniň buýurmasy esasında Mary Karbamid zawodunda ýerine ýetirilen guruluşyk işleriniň ahyrky töleg we kepillik ulanýş döwrü üçin kampaniýanyň ýurtdaky şahamçasynyň täjirçilik boýunça hünärmeni Begenç Begenjewiň zawoddan alýan karbamid önümini ýerlemekde wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanyp, uly möçörde para alandygy Türkmen telewizionysynyň maglumatynda bellenilýär. Türkmen Gaz döwlet konserniniň ýöriteleşdirilen guruluşyk gurnama önümçilik birleşiginiň Türkmen Gündor Newit guruluşyk trestiniň dolandyrjysy Tagaýewiň wezipe ygtyýarlyklaryndan hyýanatly peýdalanyp, ýolbaşçylyk eden kärhanasynyň alyp barýan guruluşyk gurnama işlerine kömekçi potroçy hökmünde hususy taraplary çekmekde, olardan uly möçörde para alandygy anyklandy diýilýär. Şeýle-de maglumatda Türkmenistanyň owy we suw hojalygy ministrligine degişli guruluşyk awatlaýyş kärhanasynyň başlygy wezipesinde işlendigi aýdylýan Jahan Durdiýewiň ýolbaşçylyk edýän kärhanasynyň garamagyndaky kerpiç zawodundan şeýle hem kärhana işe girmek üçin ýüz tutýan raýatlary işe kabul etmekde para alandygy habar berilýär. Türkmen medeniýetinde jenaýatçylykly hereketler boýunça derňewleriň dowam edýändigi aýdylsa-da, jenaýat edenlikde aýplanýan şol adamlaryň etdi diýilen jenaýatynyň nähili we haçan anyklanandygy hemde gürrüň edilýän paranyň puluň möçöri aýdyňlaşdyrylmaýar.